Assalamu alaykum Türkmen portal web-saytymyzyň mehriban tomoşaçylary. Dünýäde iň çalasyn, iň ussat söwüşçi kim? Bu sowala çağalykdan söwüşli filmleri, ýagny baýewikler görüp olalar kimmetsägin men Bruce Lee diýip jogap berdiler. Bizim gepleşigimiziň bu sanyna ýöretip Bruce Lee'niň ömri dürüjçüligi hakynda gurrun berip mehribanlar. Bruce Lee'ni hem kişi tanaya ýöne şonu da ol sırlylygyna galýar. Bunlar başa-baş söwüş däýerleriniň ustady, kino aktyor, kino rejissor, prodüser hem ssenarist Bruce Lee bari ýok 32 ýaşapdyr. Ýöne şol wagtyň içinde öňüne adam geçirmedik söwüşçi, ustad aktyor hökmünde taryha girmeye başardyr. Gelin bu rowayaty öwrilen adam hakynda gurrunlanmady gowsy başyndan başlar. Bruce Lee 1940-njy ýylyň 27-nji noýabryna Amerikanyň San Francisco şäherinde dünýä gelipdir. Onun kakasy opera artisti bolup şol wagt bu şäherde gastrol eken. Hytaý tene namasyna laýyklykda çağa ajdarha ýylyna dogulupdyr. Şonuň üçin oňa Lee Seol-lung diýip at goýupdyrlar. Bu bolsa hytaýça kiçijik ajdarha diýmegi aňladýan eken. Bu aktýoryň çağı ady bolupdyr. Onuň uly ady bolsa Lee Chren-fan eken. Bu da hemmeti däl. Bruce Lee'niň 3-nji adam bolupdyr. O 3-nji adam Bruce Lee'dir da diýen bolsaňyz ýok. Bruce Lee onuň 4-nji ady mehribanlar. Aktýoryň 3-nji ady Sai-fon eken. Hytaýçadan terjime edilenine kiçijik gudrat diýen manyny berýän eken. Bu ady aslynda gıydady. Ýöne ene taty kiçijik Bruce ony uzak ýaşasyň diýip arym edip goýupdyrlar. Ine ahir bir ustad legendaň dünýä belli esas adyna Bruce diýen adyna ýetdi. Bäwejige bu ady daqylmagy hatdahanada şifaat uýasy maslahat berdi. Ol ingliz atly çağa San Francisco'da dogul şahyn nakşahadatnamany almak aňsat bolar diýip pikir edipdir. Şeýdip Bruce Lee doglandan eýam Amerikanyň raýat bolup dogulupdyr. Aktýoryň ejetiniň Ewra-Aziat kökleri bar eken, hakykati bolsa artda Hytaý bolupdyr. Bruce Lee'niň aktýorçylyk karýerasy entek birem ýaşamanqa başlapdyr. Kenit 3 aýlykka ony Gyýdyň altyn ýakat atly filmde suratly çökdirdiler. 6 ýaşynda Bruce Lee Adamzatyň döreýişi atly filmde keşip jalanlardyr. 14 ýaşynda bolsa aktýora Ýetim atly filmiň baş keşfini ynandyrylar. Bruce Lee çağalykda hor, ýigli çağa meňdeýän eken. Ol mektepde kän go okamandyr, matematika, gramatika bilen oňuşmandyr. Hemişe deň duşlary bilen urşýan eken. Mydam. 1950-nji ýylda Bruce Lee La Salle kollejiňa girýär. Şol ýerde, ýagny 1 ýyldan soň bolsa, cha-cha-cha tansyny öwrenmäge başlaýar. Ol bu tanta 4 ýyllap gatnaýar, öwrenýär. Gongkongyň çempionatyna ýeňji bolýar. Ustad söwüşçi entek sungatda, ustad dälke çağalykda köçedäki uruşlarda köp gatnaşýar. Ýöne hemişe özüni gorap bilmän urlayan wagtlarym adlar eken. 1956-njy ýylda ol Beyk Halifa Ip Man'yň eline Kung Fu Wing Chun atly söwüş därini öwrenip başlaýar. Başda söwüş sunugatynyň ustady Bruce Lee'ni okadyp oňa halipaçylyk edesi gelmändir. Ol diňe aratda Hytaýlar Kung Fu'ny öwrenmäge münasip diýip atapdyr. Bruce Lee Ip Man'a Hytaýlaryň bu söwüş sunugatynyň sirlerini başga milletlere görkezmejegine söz berýär. Ýöne gynalsak da geljekde bu sözüni elbetde dökdiler. Bruce Lee Kung Fu'ny şeýle bir çalty öwrenip durýany ol halipasyny haýran galdyrypdyr. Beýleklen ýyllap öwrenýän söwüş technikalaryny ol 3-4 hepdede dürrüw özleşdirýän. 1958-nji ýylyň 29-njy martynda Bruce Lee öz mektebiniň boks ýarşyna gatnaşypdyr. Onun garşydaşy 17 ýaşly Gary Helms eken. Helms 3 ýyllap öňüne adam geçirmän çempion bolup gelýän eken. Bruce Lee bolsa bokslaşyp bilmese-de Kung Fu'dan habarly bolup berýärdi. Ol Kung Fu'ny entek bilmeýän boks söwüşiniň technikasyna tablap öz garşydaşyny emgen men knockout uradyp ýeňji. 19 ýaşynda Bruce Lee Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna, ilki San Francisco, soňra bolsa Seattle'a gidipdir. Edisonyň texnik mektebini tamamlap Washington Universitetine okuw giripdir. Şol ýerde okap ýörkä ol öz geljekde maşgalaty aýaly Linda Emery bilen tanışypdyr. Bruce Lee söwüşden gotunyň hemme görnüşini öwrenipdir. Anyk hemme. 25 ýaşynda ol Wong Chen Man atly söwüşçi bilen tutuşypdyr. Garşydaşyny ýeňmek üçin 5 minutdan artyk wagt ýitirenine de namys edipdir. Ol 10-15 sekundda ýeňip bolýar söwüşi 5-10 minut ýitirmek näme gerek diýip Bruce Lee öz ýanyndan elmeden tutýar. Garşydaşyň uğurlaryndan goranmak näme gerek eger ondan öňürdip özüň urup bolýarka şu pikir bilen Bruce Lee öz söwüş tärini oýlap tapýar. Özüm oňa Jeet Kune Do, ýagny öňürdýän ýumrugyň ýoly Jeet Kune Do diýip atlandyryr.
Bu tärde söwüşden gotunyň dürli görnüşler garmatym bolup ol täze bir tär emeli getirýär. Onuň içinde wushu, jiu-jitsu, taekwondo, ingliz hem Filippin boksunyň söwüş tärlerine duş gelip bolýar. Amerika göçüp baranna 2 ýyl bolanyna Bruce Lee öz söwüşden goty mektebini açýar. Bruce Lee'niň mektebine diňe Hataýlylar däl eslenlik adam okap bilýän eken. Şonuň üçin bu mektep gaty uly meşhurlyk kazandypdyr. Onnaky tabaklar gaty kymmat eken. Bruce Lee sagydyna $300 alýan eken. Biziň häzirki döwrümizde bu $3000 dagy barabar atdy. Ýöne bu pul özüni ödeýän eken. Bruce Lee hemişe öz ustalygyny kämilleşdirip her okuwçynyň näme iýmeli diňeçelli özi ýazyşdyryp saglap berýän eken. Aktör Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna dürli seriallarda kesip çalandyr. Kino düşünni oňa söwüşden gotuny gowy bilýärligi gaty kömek edipdir. Ýöne dürli meşhur okuwçylary bolsa-da, kino düşde bu zatlaryň hiç biri Bruce Lee'ni itleşi ýaly meşhur etmädi. 1960-njy ýylda Linda Emery Bruce Lee'niň mektebine söwüşden gotuny öwrenmäge bardy. 1964-njy ýylda bolsa ol tälimçisine durmuşa çykypdyr. 1965-njy ýylda Bruce Lee'niň maşgalatyny ilkinji ogul perdendi dünýäne, ýagny Brandon Lee dünýäne. Ýene 4 ýyldan soňra bolsa olaryň gyýdy bolýar. Gyýjygynyň adyna Shannon diýip atlaýar. 1970-njy ýylda Bruce Lee türgölleşikleriniň birine oňurgasyna zeper ýetiripdir. Lokmanlar oňa inni türgölleşigi ýatdan çykaray, sen ýöremegem täzen öwrenmeli bolarsyň diýip aýdypdyrlar. Ýöne söwüşden gotunyň ustady hattahanadan çykan madyna diňe bir türgölleşme eýte türgölleşikligiň sanyna, wagtyna has köpeldipdir. Şol ýyl Gonkongda Golden Harvest adly kinostudiýa açylypdyr. Bruce Lee Amerikada meşhur bolup bilmejegini düşünüp öz watanyna gaýdyp bardyr. 1971-nji ýylda ol Golden Harvest kinostudiýasynyň müdiri Raymond Chowney uly başlyk Boss filmine özüne baş keşif bermäge arapdyr. Boss, görmedik bamy? Görmedik bä bolsa ýatdydy. Ene. Now, you get out of here. I'm warning you. You bastards can't push us around. You want to fight? I'll take you on. Mundan başga devletde Bruce Lee kinodaki söwüş sahnalaryny goýmaga anandypdyrlar. Bu film şeýle bir üstünlük kazandypdyr bolýan 1971-nji ýylda iň gowy kinosyna öwrülipdir. Uly başlyk filmi ekranlara çykandan soň Bruce Lee meşhur adamy öwrülipdir. Siz telekeşi önümü öldürýäňiz ýa-da hyzmat berýäňiz. İşde üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahabat. Ol siziň brandiňiziň tanalmagyna kömek eder. Mahabatlar dürli bolýar. Olaň içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahabatdyr. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen siziň mahabatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmeti isleýän gepleşiňize goýular. Türkmen portal netijeli mahabat platformasy. Ol 1972-nji ýylda aktyor Gaharly Yumruk hemde Ajdarhanyň ýoly adly kinolarda suraty düşüpdir. Olaryň ikisem görüp eşitilmedik üstünlüge eýe bolupdyr. Bruce Lee ýyllyda öwrülipdir. Ýaşlar bolsa oňa meňzek bolup türgölleş başlapdyr. Meşhurlyk bilen aktyoryň durmuşynda kynçylyklaryň peýda bolup başlapdyr. Professional söwüşçiler, öwrenjiler, garat günnogar söwüşi sungaty bilen gyzyklanýarlar. Hemmeti Bruce Lee'ni söwüşe çağırmak özüniň mukaddes borjy ýaly etipdirler. Şolar ýaly söwüşçilerden biri bolsa ýürüti uruşmak üçin aktyoryň üýüne de bardy. Söwüşiň netijesinde oňa Afganada özüne gelende aýdypdyrlar näme bolan. Näme boldy diýdi. Gara şoňa meňde ştatlardan ýadan soň Bruce Lee öz ýanyna tüpün götürüp başlapdy. Ýöne ömrüni bir gedegem ony ullanmaly bolmaly. Bruce Lee meşhur aktör Chuck Norris'in halifa kasapdan ýawlyn aslında bu beýle däl. Ýöne Norris ilkinji bolup aktör hökmünde filme çykaran bolýan hakykatdan Bruce Lee. Chuck Norris Bruce Lee bilen söwüşde hemişe ýeňilýänligini bir jegedek boýlandy. Dünýä meşhur Jackie Chan özüni Bruce Lee urdurup görüpdir. Bu Ajdarhanyň çykyşy adly film suraty düşürilende bolupdyr. Bu film 1970-nji ýylda çykypdyr. Ol aktyoryň ölümünden soň bir hepde geçenini görüpdir.
etdi. Owa, ýa-ni bir şöhrat kazanan wagty Bruce Lee giň ýagdaýda tarpa taýyn aradan çykýan. 1978-nji ýylda aktýoryň gatnaşmagyna iň soňky film ekranlara çykdy. Bu kinoň ady Ajal oýny. Ol baş gahremanyň ölümünden 5 ýyl geçenden soň görkezdi. Bruce Lee diýerkä onuň bary ýogy 28 minutyna düşüp geçen eken. Şonuň üçin hem prodüserler filmiň köp ýerine dublörleri, başga aktýorlar ulanmaly. Onun ssenariýasyny haýdan haý ütgedipdirler. Filmde baş gahreman düşmanlaryndan gizlenmek üçin ölen kişi bolýar. Şonuň üçin kinoda Bruce Lee'niň jaýlanyş dabryndan alynan dokumental, hakyky kadrlaram görkezildi. Mene görümde sakladym diýilýär, dogry. Hatta tağıtda yatan Bruce Lee'nin yüzem filmde ulanıpdır. Dünya birli rejissör Quentin Tarantino Bruce Lee'nin Ajal oýny filmine giyen eşigini Bill'i öldürmek, yani Kill Bill adlı filmine ulanıpdır. Ýadyňyzda bolsa baş gahremanyň keşfini janlandyran Uma Thurman edil şoňa meňdeş sary eşikdedir. Aktýoryň iki perdendem aktýorçylygy saýlap alypdyr. Gynalsakda Brandon Lee hem edil öz kakatýar gatty arnaç. 1993-nji ýylda 28 ýaşly aktýor Garga adly filmde suratga düşüpdir. Şol ýylyň 31-nji martyny ol kinonyň düşürilen wagty yaralanypdyr. Töweş takmasyna Brandona atylan oklaryň bir haýka okmap çykdyr. Onu kim edipdir? Näçe edipdir? Bruce Lee näçe aradan çykypdyr? Sowa. 1973-nji ýylyň 20-nji iýulynda Bruce Lee filmiň ssenariýasyny, ýani bir filmiň ssenariýasyny okamak üçin Betty Ching-pei adly aktrisanyň öýüne bardyr. Aktör kellesinin ağrıyanını aydıptır. Gıydam ona Equagestic adlı dermanı veriptir. Dermanın dödümünde esasen aspirin var iken. Bruce başka otoğa geçip kıyışarıptır. Şol yerde de ödümünü yürüptür. Çin korkup Lukman çağırıptır. Lukmanların komisyası son dermanın allergiye verip Bruce Lee'nin beynisinin çiğşenliğini anıklattırlar. Aktörün ölümü haqda çaklama qatıken, onların için cinayetkarlar ama dürlü miskililerlerim. Yine bir çaklama aktörün bedeninin qadmağı. Bruce Lee köptür göllüşüyen iken, yönü ol derlemeye Almanlar şonun üçin dermäzlerini diýinden çykarmayan derejede aýyrdypdyr bedeninden operasiýa kıldyp. Aktýoryň bedeni derlemänsen gatykladypdyr. Bu bolsa ýüregi agran talan normaly tafiklamalar bar. Clinical Kidney Journal jurnaly bolsa öýde barlyga geçirip Bruce Lee'niň aradan çykmanyň sebäbi onuň ganyna natriýnyň azygy diýip eglan etdi. Aktörün aýaly Linda Emery öz adamsynyň gaty imiti iman başlanyny soňky döwürlerde diňe käşir hemde alma şiireti bilen oňonlygyny gurrun beripdir. Diňe şiiretçi. Gelin bolsa mähribalar Bruce Lee bilen baglanşykly gatykly maglumatlar bilen tanışalyň. Bruce Lee'niň şeýle meşhur bolmagyna kömek eden zat diňe bir onuň tebegi diýen däl. Ol şonça turgulleşmedik bolsa beýle derejelere ýetip bilmedi. Men 10 nurly söwüş tärini öwrenýän adamdan gorkamak. Men bir täri 10 000 gedek gaýsalap öwrenýän adam Öyle hakikaten korkyan diyen Bruce Lee turgulleşik bilen yaşattı. Kardeşlerinin aytmağına göre ol televizora tomoşa edýärkäde, ýolda ya maşinne barýakada garat hemme ýerde turgulleşýän eken. Aktör her gün 8000 saat dürli maşyklar ýerine ýetiripdir. Bruce Lee şeýle bir çalysyn eken welin tugynyň bir dänesini ýokary oklap ony nahar ilýän taýajyklary bilen gatmagy başarýan eken. Oklaýar. Aktör iki barmagyna 50 gedek özüni çekmegi başardypdyr. Dron ýerini 2,5 metr ýokarylygyna dökmegem onuň üçin hiç kynçylygy dörtmär. Adatça kinoda söwüş tahnalaryny has täsirli etjek bolup biraz şartlaşdyryp görkezýärler. Ýöne Bruce Lee'niň düşen filmlerinde hemme zat düýbünden tersine mährum. Aktörün çalatylygyndan ýaňa diýerler kamera ýetişenakdy. Köp hereketi göze de ilmeýän eken, onuň urgusynyň çaltlygy 0,5 sekunda deň bolupdyr. Şonuň üçin kinony surata düşürjüler söwüş tahnalaryny 24-36 kadryň kömegi bilen düşürmeli bolýan ekenler. Soňam tomoşaçy hereketde görüp ýetişer ýaly şekilleri haýaldyk görýän. Yoksa adamlar gıymıllaman duran Bruce Lee'nin üstünde toplanan adamlar birden daş doğruga dıngılıp gidýärlerini görmeli bolýar. Hiç edana dur görüp yetişmeden gitti. Ol ayağının yekici kaptal urgusy bilen 68 kilogramlyk adaty boks guruşatyny döwüp bilýän eken. Mesele. Şonuň üçin aktör turgulleşenini diňe 135 kilogramlyk guruşalary ulanýar eken. 1964-nji ýylda Bruce Lee öz ady belli bir joýumlyk urgusyny görkezipdir. Şol urguýynyň özüni fina etdiren adam bolsa döşündäki agyrlardan ýa-ni bir näçe urlar öýünde. Bruce Lee ömründe ýekinji gedek 13 ýaşynda söwüşde ýeňilip görüpdir. Şondan soňra hiç kimden ýeňilmer diýip özüni sezdi.
Onun iň gyýpda töwüşi 1962-nji ýylda bolupdyr. Aktyor 11 sekundda eli bilen 15 ayağı bilen bir urgu edip yetişip öz karşıdaşyny knockout uğradı. Hiç çıkarga ýok. Bruce Lee'nin ýene bir halayan zady kitap okumak. Onun 2000 kitapdan ibaret bolan Epet kitaphanasy bar eken. Aktyor her gün kitap okuýar eken. UFC'nin prezidenti Dana White Bruce Lee'ni töwüşden gotunyň atyrga saklaýar. Şunça köp taraply dekenine, sportdaky usatlygyna garamadan Bruce Lee suwda ýüzüp bilmek. Ol suwy ýigrenýär eken dogry. Usat turganyň hiç kime aýtmaýan gizliň saklayan bir zady bar eken, onu biz paýlaşalyň. Olam şahyrçylyk eken. Bruce Lee'nin bir goşgutynyň terjimesini size ýetirmek isleýärler. Ýürüse sizin üçin. Bu baharda gecelikde saat ýaňlanyny ýaşlyk hakda, şatlyk hakda, söýgü hakda. Ýöne bu saat näme gerek? Men üçin bardat biderek, gussa watyp dur kaýyrek senden müňli aýrylykda. Elbetde, Lee sözi bu ýerde Xitaylyň udylyk ölçegini bir adydy. Bruce Lee aradan çykandan soň onuň ömür döredijligine bagşlap 30 töweregi film suraty düşürildi. 2012-nji ýylda Men Bruce Lee adly film ul ekranlara çykdy. Bu filmde aktörün öz interwýulary, suratlary hemde Bruce Lee'nin garnaşlarynyň, kardeşleriniň ýatlamalary görkezdi. Gonkongda ustat turganyň 65 ýaşyna gabatlap, onuň ýadygarlygy açyldy. Bruce Lee'nin 2 metrlik heykeli Los Angeles'da da baýlandy. Ene mehriban tomoşaçylar, edir adamlar töwüşden gotunyň ustady Bruce Lee hakda ýetirmek bilen maglumatlamy delötde şulardan ibarat. Biz gepleşmedi jemleýät, aset bolsa hemýekler ýaly türkmen portal bilen galyň we. Iň esasy zat elbetde öwrüňiz howjak. Hoşça